Koronavirusun geýremagy bilen bagly girdilen çäklendirmeler sebäpli Aşgabatda ýyda tüýşürilen aýdymsaz çäreleri dowam etdirilýär. Köpden bäri garaşylan ýene bir waka tango sazynyň konserti geçirildi. Resul Gylyjyň ýolbaşçylygyndaky ýaşlar kamera orkestriniň ýerine ýetiren saz çäresi barada Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy öz görenlerini gurrun berdi. Soňky karantin sebäpli ýyda tüýşürilen konsert 16-njy maýda Türkmenistanyň Medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde dürli nesillerden bolan wepaly saz jan köýerlerini bir ýere jemledi. Resul Gylyjyň ýolbaşçylygyndaky ýaşlar kamera orkestriniň ýerine ýetiren Tango atly konserti uly üstünlük gazandy, dip habarçymyz dowam etdirýär. Konsert İngiliz kompozitori Karl Jenkins'in meşhur Palladio eseriniň ýerine ýetirilmegi bilen başlanypdyr. Bagtymyza aýatda diýri döwürdeşimiz ömrüniň dowamında klassikler hataryna giren kompozitor 2010-njy ýylda İngiliz imperiýasynyň iň ajaýyp ordeniniň serkerdesi adyna münasip boldugynyň konsertde ýerine ýetirilen eseri Italiýanyň galkynyş zamanasynyň binagäri Andrea Palladio bagyşlanýar. Ýöne dramatiki, ýynjylyksyz sady sebäpli bu eser käwagt ýalňyşlyk bilen ölüm tango diýilip adlandyrylýar diýip habarçymyz aýdýar. Şeýle ol konsertde ýerine ýetirilen 16 eseriň arasynda 20-nji asyryň ikinji ýarymynda Ýewropadaky iň meşhur Argentinaly kompozitor Astor Piazzollanyň 6 eseriniň ýerine ýetirilmeginiň de tötänlik däldigini bellädi. Tangony tans meýdançasyndan sahna çykaryp, tango nuevo we tango aýdymy stillerini öňe süren Astor Piazzolla professional aýdymsaz we halk köpçüliginde gazanan giň meşhurlygy üçin Big Astor diýilip resmi däl adyny aldy. Night Club 1960 ýerine ýetirildi. Selvi Öwezow bu eser bilen tüýdük çalyp solo çykyş etdi. La Muerte del Angel eserini Yusuf Öwezow klarnetde solo ýerine ýetirdi. Aýbölek Muhaýewa Inverno Rock-Teno eserini gyjakda ýerine ýetirdi. Gowanç Şammaýew Libertango eserini akordeonda çaldy diýip habarçymyz gören konserti barada gurrungyny dowam etdirýär. Piazzollanyň Tangoçe we Yosoe Maria atly iki tango aýdymy tomoşaçylaryň söýgüsini gazanan Maysa Niyazowa tarapyndan ýerine ýetirildi. Şeýle hem ol Uruguayly kompozitor Gerardo Rodriguez'iň meşhur La Comparsita aýdymy aýtdy. Bu kompozitor La Comparsitany 19 ýaşynda ýazypdyr we mätäçlik çekip, ony ýaýratmak hukuklaryny Argentinanyň Breger neşriýatyna 20 peso satypdyr. Soňol sol diplomatik gullugynda bolan wagty Paryja gelen soň eseriniň meşhurlygyny bilip galypdyr we pul goşuntlary hukuky üçin 20 ýyldan gowrak wagtlap suwutlaşypdyr. Ol öz maksadyna ýetip bildi, ýöne saglygyna ziýan ýetirdi diýip habarçymyz kompozitorlar baradaky käbir gyzykly maglumatlary paýlaşýar. Argentinaly aýdymçy, kompozitor we aktyor tangonyň iň möhüm şahsiýeti we taryhy hataplanýan Carlos Gardel tarapyndan döredilen Por una cabeza eseri Maysa Niyazowa tarapyndan ýerine ýetirilip, tomoşaçylar tarapyndan bir demde dinlenipdir. Bu tango eseri tomoşaçylara Aýalyň Isi atly filmden tanış. Maysa Niyazowa bolsa asly Uruguayly Italian kompozitor Donato Riccati'niň Hasta Siempre Amor aýdymyny ýerine ýetiripdir we sada goşulyp Art Motion tans jübidi onuň bilen bile çykyş edipdir. Tansçy jübidiň Tango Show tango programmasyny deden çykyşy hem konsertde aýratyn özüni çekijilik we joşgunly tans ruhuny goşupdyr. Şeýle habarçymyz beren maglumatlarynda dünýä belli akordeonçy Piazzollanyň okuwçysy we dosty Fransuz kompozitori Richard Galliano'nyň Tango por Claude atly eseriniň tomoşaçylarda uly üstünlük gazananlygyny habar berdi. Aşgabatda öňden bäri planlaşdyrylan aýdymsaz çäreleri koronawirusyň ýaýramagy sebäpli girdilen çäklendirmeler bilen baglylykda ýyda tüýşürilipdi. Ýanwar aýynda girdilen çäklendirmeler aprel aýynyň başynda bölekleýin aýrylyp başlandy. Şondan bäri soňky hepdeleriň içinde Aşgabatda birnäçe aýdymsaz çäres geçirildi. 30-njy aprelde Tahir Ataýewiň orkestri tarapyndan ýerine ýetirilen Jadylyjy Tesleriň gözelligi atly konserti boldy. 23-nji we 24-nji aprelde köpden bäri garaşylan klassika dünýäsine teatr Latin Amerika atly konsert boldy. Ondan öňün 5-nji aprelde Türkmenistanyň hormatly sungaty işgäri Ingar Muallim Türkmen skripka mektebiniň esaslandyrjysy Nikolay Amyansyň hormatyna konsert geçirildi. 16-njy aprelde Awstriýaly kompozitor Josef Gaydnyň doglan gününiň 290 ýyllygyna bagyşlanan uly tematiki konsert boldy.